Ne oğlum? Şey dip meni bir ozady densoň, temizlensoň berçagny ondan soň malyara gidýär bilen hemmesi taýyn. Öwrendingmi? Ýadynda dämi hemme zatlar? Ene oğlum, seneme keldim. Bollu kaka düşündüm. Kaka seyran klassdaşım mektepde bitgeýine bu taýda svark edip berme. Bak, heyran oğul da oğlum, iş öğreniyor. Sen şu an yani iş edesin gerek yok mu? Yok. Ne için? Kaka başsan oğlu ben näçe bolar ýalbartlary deýne? Oğlum, oğlun çıkan dünyanın garış görmesen, sen kulağında hiç açanama adam olmazsın. Şu derece etme için man garışlar görme oğlum. Senem etmeli. Ay kaka, ay bolýar menem ulanymda başsyk bolar näy? Näme alyp başçyga da ýalar. Şunu berip belle. Yigide mümkün aramazlar. Hemme zatdan başyna çıkmaly. Şu etçek bolýan işini öwreni bulanmaly. Benim şeydi bulanmaly. O öýde ýatyp kompýuter oýnap bulansaň hiç iladım bolmaz. Senem çağırt demen oğlum. Men hemişe ýanynda ýokma. Ha bolýar kaka. Gör. Başyk salam aleyküm. Wa aleykümselam. Gowmy? Armada ýaly. İşlem tamam. Oo. Ayna. Buza samar iş görkezip äkeldim klassda. Sen teýranjany, ha? Klassdaşyňmy? Oo. Başyk o restorany gurulanda atlymyz görüpdiň, gowa. Ha, o restoranda aşol batdy goýup. Çağırıp koňgulym ýa şol işler üçin de. O şol işler bir gaýrat ediň, mena bir ýetişmejek bolan häzir bir kustanyka iş we eýlep seýranjanam ýanyňyzda galar, öwrenenler. Atada şu restorana çuňtak dronjan meletdim da. Bu kiçikane. Owo. Ay, tuğulama. Öyle. Hani elin cüğünden çıkar. Öyle biraz yaltaçılık edecek öyle ya. Oho, öyle. Yalta olmalla oğlum. Ölcan. Kakan bilen men bazatlara, balisleri göre etenler. İşlemedik diýsemer diýipdirler. Şoň üçin hani işiňiz uğruna bolsun beýle restoran kılaram ýetişdire görýän. Şunu akşam gormallarlar. Häzir şul köýler, das ederler. Barın, sağ olun. Borun sağ olun. Anan ýandyr şunu ýetişdirin. Hava nasıl? Arkayın ol. Çağa edil, edebi,